Aşgabatın Taparmurat Niyazov hatyndaki hassahanasynyň böwrek keselleri bejeren bölüminiň näsaglar üçin ýatylýan otaglarynyň juda hapadygyny, ol ýerde tarakkallaryň, garynjadyr sıçallaryň hälisinde abat bolmadyk pollaryň deşiklerinden giyirip çykýandyklaryny görmek bolýar. Hajatkanalar ilalaşyp bolmajak ýagdaýda dezinfeksiýa işleri geçirilmeýär, pollar renklenmeýär. Pollaryň alaweder ýagdaýyny görseň onuň hassahanadygyna hem inanasyn gelmeýär. Emma ýurtda medisina hyzmatlarynyň iň arzan hasaplanan ýeri bolan bu hassahanyň näsaglarynyň ýetikdigini ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Şu ýagdaýlaryň diňe böwrek keselleri bölüminde däl, eýtem tutuş hassahana boýunça hem şeýledigini bu hassahanyň hyzmatlarynyň peýdalanmaly bolýan hassalar aýdýarlar. Aşgabatda ýokary hyzmatlary berýän döwrewap hassahanylaryň gurulýandygy barada mahabatly habarlar berilse-de, indi ençeme ýyllar bäri Taparmurat Niyazov hassahanasynda hatda adaty abatlaýyş işleriniň hem göwnejä geçirilmeýändigine ýaşaýjylar ünte çekýärler. Näsaglar hassahanada ýatyp bejerigi almaly bolaýan halatlarynda olar öz öý egin eşiklerinde her kim howa ýagdaýyna görä giyinmeli bolýarlar. Howanyň sowuk günleri hassalar üçin geregiçe ýyladylmaýan otaglary ýylatmak ýa yssyk salkylatmak üçin näsaglar öýlerinden elektrik enjamlaryny alyp gelmeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Iň bir hopukdyrjy ýagdaý bolsa geregiçe para berip bilmedik näsaglaryň haly bilen gyzyklanýan lukman ýok. Näsaglaryň taryhy ýazylýan depderi näsaglar barada dolu maglumat ýazylmaýan halatlary hem kän bolýar diýip özüniň sary getirme keselini geçirendigini, ayal keseli ornan operasiýa bolup ýatgysynyň aýrylandygyny aýdan bolsa-da, bu keseller barada özüniň keselleriň taryhy baradaky depderjärine hiç bir belligiň edilmändigini bu bölümde ýatyp bejerigi almaly bolan bir Aşgabatly denen aýdýar. Efirde adamyň tutulmadygyny toran Aşgabatly denen aýtmana görä, ol tez kömek bilen Taparmurat Niyazov hassahanasynyň böwrek keselleri bölümine eltilipdir. Düzgün boýunça 3 gün hassahanada berilmeli muht bejeriler oňa berilmändir. Hatda onuň ýanyna 3 güniň dowamında lukman gelmändir. Özüň dermanlary satyn alyp getirip tanjym urdurmasaň, lukmanlar tarapyndan hiç bir kömek bolmaýar. Näsaga zerur bolan damjalaýyn tanjymlar urmaýarlar. Näsaglardan aftylagyň barmy, nerede ýaşaýan, ýa hossarlaryň nerede işlär diýen ýaly soraglary berip, näsagyň material taýdan ýagdaýyny bilmäge çalyşýarlar. Näsag gyýgyryp ýatsa-da ýanyna gelýän adam ýok. Näsag bu ýagdaýlardan hopugyp hassahanany terk etmek isleýän ýagdaýynda özüm islegim boýunça hassahanadan çykýaryn, lukmanlaryň hyzmatyndan islegim boýunça 100 öwrýäryn diýip dilhatalýarlar. Hakykatda näsag seredilmenden soň ol ýerden gaýtmak bilen bolýar diýip ol sözüne goşýar. Ýurtda dören ykdysady krizisiň netijeleri esasan hem saglyk pudagyna öz ýarama täsirini ýetirýändig aýdylýar. Ozaldan hem arzan bolmadyk medisina hyzmatlarynyň tölegleriniň iýdigderli ýokarlanmagy, dermanlaryň aşa gymmatlamagy, bu zatlaryň netijesi sosial taýdan goragsyz, işsiz, aýlyk güllüksiz maşgalalara juda agram salýandygyny, keselini bejerdip bilmän dünýäsini täzelýän ilatyň owa gonamçylyklarynyň öýretini juda giňeldiýändigini hem ýaşaýjylardan eşitmek bolýar.